Bäşinji jelese Ahkam Ramazanyň hakynda nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly aradaň enwaına. Näçe forma arada bar diýdik. Kitapda görüşine görä 6 forma arada boldy. Indi şoň iki awalky näme boldy? Farz boldy. Ikilenjisi wajybyň gürrüňi. Wajyp aradalar ki öten agşam şu ikisiniň bir mukdarynyň hakynda gürrüň boldy. Indi şol wajyp aradalaryň yzy. Yani bir wagtlar bolýar arada tutmak farz bolýar. Kişi arada saňa farz. Bir bolýar wajyp bolýar. O zaman wajyp da etmeýin kadasyny almaly. Farzyň dätmini näme etmeli? Kadasyny almaklyk gerek. Fakat ezleri delil taýdan biraz bala paýmadan ony farz diýipdirler muňa wajyp diýipdirler. O zaman şoň indi biri ezdihar diýýär. Bu elbetde bu wagt biziň türkmen ilimiň arasynda ýok zat. Bir bolýar öz zenanasyny öz familiýalaryndan birden birini meňzetýär. Zenanasyna diýýär sen meň enem ýaly maňa diýýär. Sen meň aýal doganym ýalak diýýär şoňa, bilýäňmi? O biz türkmeniň arasynda bu bir ýok zat elhamdülillah. O hem ýok bolan soň ony meni öwretdirmän, gaýtam biri oňa mubtala bolaman. Şu ýoklugy ýoklugyna dursun. Tabi ehýanen Hudaý nekerde biri bir zat etsin inşallah ussa açylar. O bir näme wajyp aradalaň biri el-hintu fil ýemin. Gasam içýär. Onsoň gasam içip-de gasamyny döwýär. Awalky derslerde-de geçdik. Gasamy döwmeli ýer-de bar. Awala gasamyň özi näçe forum. Bir bolýar gasamy lagw diýýär. Bir bolýar gasamy munakede diýilýär. Bir bolýar gasamy gamus diýilýär. Gamus diýýäni ýalandan gasam içýär, haky nahak etýär. Gamus diýen şol oda çümdürýär, jähenneme çümdürýär diýip aýtdygy. Bir adam gasam içýär ýalandan. Hamana algym bar diýýär, bergim ýok diýýär, ýer meňki diýýär, hakyny berdim diýýär, hakyny iýemak diýýär, bilýäňmi? Bir gasam içip, bir hakyna hak etýär. Şoňa ýemini gamus diýilýär. Bir antike adamy jähenneme çümdürýän zat. Eger ehýanan geljekde toba etse şol adam, Toba ki halysana Allah Taala ýalbarmaly. Toba etjek bolsaň adaja üç täne şerti bar. Ýürekden şoňa peşiman bolmaly we men şeýde adamşyn diýip. Ikilenjiden Hudaý Taala ýalbarmaly. Üçlenjiden Allah Taala ähdi peýman etmeli, öwle men şeýtjek ýa diýip. Özüň bilen Allah Taala arasyndaky bolan gürrüň hakynda. Emma seň gürrüň başga biriniň hakynda, biriniň hakyny iýipdirsiň. Gasam içipdirdiň, haýsy bir iş ediň, gasam hakyny iýipdirsiň. Bu tada bir ýürekden peşiman bolşuň ýalak. Ýalbarşyň ýalak, Allah Teala ähti peýman etşiň ýalak, dördünjiden baryp şoň hakyny bermeli. Ýa şony razy etmeli. Behar näbi şony näme etmeli? Razy etmeli. Razy etmeli bolanda käwagtda bir muhlet peş gelýär. Tarap terada işläpdir, şirada işläpdir, beýle şey işläpdir. Otam şu sahip karhanaň hamany aňy bärsini alypdyr. Ýa şu da işläp beren oglanlaň aňy bärsini alypdyr. Soňam gaýdypdyrlar indi karhana beýle bamy, 10 ýyl, 15 ýyl geçdi, karhana ýokmy? Ol adamlar tapyp boljak däl, bolsa-da bar ahym bir daýyk boljak däl, nämelik belli däl. Şu suratynda näme etmeli? Şu suratynda şol adamlaryň haýryna näçe şolardan hak alyp durdyň? 10 müň tümenmi, 100 müň tümenmi, 500 müň tümenini hak alyp durdyň, eýesini tapylmaýan ýerdiň. Onda şol adamlaryň haýryna şony garyp gasarlara sadaka bermeli. Eger ehýanan geljekde şol adam tapylsa, agaý falany Sen mende hakyň bar. Şeýle-şeýle bir zatlar ýalňyşlyk boldy. Men şony seň haýryňa sadaka berdim. Bolýar walla ýüzüň ak bolsun, Allah razy bolsun diýse, onda aba-saba derek bu derek sowulýarsyň. Ýok, sadaka beripdirsiň, özüňe sadaka beripdirsiň. Dost, men hakymy ber diýse, onda şoň hakyny öwürläp bermeklik gerek. Düşdükmi? Şu suratynda eger bar ahym haky nahak eden bolsak, hetmin haky ödemeli. Sen haky nahak edipdirsiň, oturda müň bir toba dagy sen. Ol Allah Teala kabul etmeýär. Şonuň Hudaý Teala ertir kıyamet günü öz hakyndan geçse geçämeli. Ki namaz bolýar, arada bolýar, bilýär. Şirki de Hudaý Teala äslen geçjek diýipdir. Şo bir hakyky Hudaý Teala geçjek diýipdir, şu halkyň haky şo. Halkyň hakyny bir hiç onuň Hudaý Teala geçmeýär. Hetmi şu tarap razy etmeli. Indi eger tarap ölüpdir, gidipdir da sen obaň arasyndaky adamda. Sen-de bir wagt bar ahim şoň bagyndan çyrmaşyp durduň ulan aňa. Bir bolýar o-da awunjaklykda eden işlerimiz bar-da. 10 ýaş, 12 ýaş, oňa nar goýmapdyr, injir goýmapdyr. Pomidor goýmapdyr, kertok goýmapdyr. Hemmesi bar ahim. Süýr görse o ýatyka boşat gaýtmaz bar-da biziň bilýäň. Olar biz oglan da o wagt. O biz oglanlykda bir iş etsek, oň mesuliyeti kim boýnuna? Ene-ataň boýnuna. Günäsi ene-ataň boýnuna. Şo habardar bolmaly bize. Biz hem balyga bolamda. Onda-da ene-ataň boýnuna galmasyn diýip, baryp şo tarapdan razylyk talap etmeklik gerek. Biz o ýolun har ýanynda Göki dädäň gulada süýrüň ortam biz naryna barardyk da. O gije-de baryp telewiziony gözärdik benden bilýän. O o-da sebor daşyn awlanlar diýýär. Biz-de oty demimiz alman. Kim alýandan habarymyz bar biziň. Ondan soňram ulaşamyz soňra şony razy etdik daýy. Alypdyrsyň nesip etsin diýerdi. Şu suratynda eger razy etmeli. Bir bolýar adam awaň arasynda näce bolýar? Sen kimligini bilip dursuň. Şuň haky-da bar sende. Bermeli özünde. Baryp aýtsaň men palan zadyň aldym diýseň hem muň özi jüdägäne bir dawa. Özi biabraýçylykda. Onam şunda sen näme bolma aýtma şoňa. Benäfi ýol oýnamaly-da. Şoň şumara kartyny almaly. Haý, ýa şoň ulasa başga biriniň üstüne bir gaýry mustagym şoňa ýetirmeli. Bäri näme şoňa ýetirmeklik gerek haky. Bir wagt öyle tarap ölüpdir. Kimligini bilýärsiň palan aga, sen şoňa 500 müň tümen 1 million la näçe bolsa şo hana şol adama sen bermeliň bar. Onsoň şo tada şony bäri näbi şo hanabadaň başlygy barda. Bir adamy ki şol şolara ölüpdir. Bu da alyn arda maly bar şo benden hakym içdik. Munda miras edip paýlamaly lan sen. Şo hanabadaň başlygyna şony bermeli. Agay falany men seň dädeňe bergim bardy. O başga gürrüňleri aýdyp bermeli däde bilýäň. Falan bol, falan bol ýok. Men depderleň içinde bir kagyz galypdyr. Sen dädeňe bergim bardy. O şo suratynda şoňa bar ahim şony haky eltip bermekde gerek täke näme etsin? O da şony wereselere paýlasyn ýani. Bär nebi şu haky ýetirmeklik gerek. Hop indi el-hintu fil ýemin. Gasamyň gürrüňi gasamy döwmeklik. Bir bolýar gasam ýaňky gasam bolýar. Ýalandan gasam içýär. Hakyna hak etýär. Muňa kefarasy ýok, zady ýok. Muň tobasy bar, ýaňky hak ödemeli. Bu bir gürrüň. Bir bolýar ýemini lagw diýilýär. Ýöne gelip ýaka wallahi ýöne şeýle da şo. Wallahi ýöne dile öwrenişipdir bilýäň. Ýürekde bir düwüp ant içmek ýok. Ýöne Hemişe aýtýar. Munda da bir hiç zat ýok, ýani günäkärçilik ýok, eger sen ki muny adat etmeli. Türkmen öz dilimizde şun gadym ant ýaman zat bolansoň, şonda hem bärki oýun antyda ýani bir şuhy adat adatda adat ýüzünde ant içmeklikde şol öwrenişilmesin diýip, onuň bir däne nakyl çykarypdyrlar, näme diýerler? Walla diýmek oýundyr, o dünýede boýundyr diýipdir türkmenler, bilýäň. Onam şu anty dünýe öwretmelilerden. Şony şohy zat diýen, wallahi ýerine diýdiň, ýani Allah şaýat men şuny aýtýanyma diýip aýtdyň, sen Hudaý şaýat tutup durduň. O da ýalan bolsa, ol hem bir günäkärçilik. Muňa ýemini lagw diýdi. Biri adat ýüzünden diýýär, şoňa hiç zat ýok. Bir bilen lem ýemini munakada bolýar. Düwýä ama. Wallahi ýerine men palan zat etjekge. Wallahi ýerine palan günäni etjekge. Wallahi ýerine palan iş etjekge. Bilýäň? Indi şu wada etjekge diýmekliginde, eger şu etjekge diýen zadynyň özi şerigata görä bolmasa, oň özi antyn döwmeli. Wallahi ýerine ejemiň öýüne barjakga diýipdir. Wallahi ýerine falany salamlaşjakga diýipdir. E, şerigata ters adam çykypdyr-da. Gasamyny döwmeli, kefara bermeli. Kefara näme üstüne? Kefara şoň üstüne bolsa, eger baryň bolsa, ine baş fitre öwde bererler arada bilýän. Näçe berýärler? 4000 tümen, 5000 tümenmi? 10 näne baş fitreň gyýmatyny garyplara bermeli. Eger bary bolsa, ýogy da bolsa 3 gün izin-izin arada tutmaly. Aradan gurun da bilýän. Eger ýogy bolsa, antyjypdyr, nahak antyjypdyr, döwüpdir, döwmeli ärini. Onça 3 gün izin arada tutmaly. Bir bolýa ýok. Gasam içipdir bilýäňmi? Dogry zada gasam içipdir. Palan güne etjek diýipdir. Sonra edipdir, gasamyny döwüpdir da. Indi şada 3 gün izin ýaňky gurun. Öňçe başarsa 5 10 nefis fitresini bermeli. O da başarmaýarmy? Ýene 3 gün izin arada tutmaklyk gerek. Ders bir gije şu birini tökendi mi? İkisini de tökendi da. Elhamdülillah. Gasam içip döwseň, şu suratynda wajyp arada başyň uçuşy. Allah temizimizi kabul etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.